Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşsyz baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Şuň Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başdy. Oşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu şöýleň 9 aýynda harby we hukuk goraýjy idaralarda ýerine ýetirilen işler netijeleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Hemem olaň işini mundan belägem kämilleşdirmegiň esasy ular kesitlendi we maddi enjamlaryň binýadyny döwre baplaşdyrmak bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary. Şuň bir Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynda 2020-nji ýylyň 9 aýynda anpran işden netijelerini sereder. Seýlem, garaşsyz döwletimizde howpsuzlygy we parahaçylygy üçin etmäge harby we hukuk goraýjy idararyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmäge hem de olaryň işini hasa kämilleşdirmäge degişi meseleň bir näçesini we bereki käwrem soraglary ara maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz mejlisiň gün tertibine geçip ilki bilen Gorunmak ministri Gulnoğduýew söz berdi. Ol hasawat döwründe ýolbaşçylyk edýän düzümlerini, döwlet başdanymyzyň odal beren tapşyryklaryny, şol sanyna gorun siýasetine eýe bolan harby doktrinadan gelip çykýan wezipeleri üstünlikli amal aşyrmak maksady bilen ýerine ýetirilen işler barada hasawat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşun düzümlerinden we harby idaralardan çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary boşatmak, hemde Türkmenistanyň raýatlaryny nowatdaky harby gulluga çağırmak işlerini ýokary derejede geçirmek boýunça döredilen şertler baradaky maglumatlar hasawatyň özüni düzdi. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp, milli goşulmadyň ähli düzümleriniň işini mundan beýlägem kämilleşdirmek wajypdygyna ünsekdi. Şuň bilen baglykda ilkinji nowatda dünýäň ösen tejribesini işen özleşdirmek, ýokary derejeli hünär eýeleri bolan harby gullukçylary taýýarlamak meselelerine möhüm ähmiýet bermelidir. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň, döwletimiziň parahatçylyk, söýüjülük we harby syýasy strategiýasynyň ygtybarly binýady bolmalygyny, diýarymyzyň betaraplyk derejesini hemde daşary syýasy ogruny nazara almak arkaly işlenip taýýarlanan harby doktrinaň oň esasyny düzümlüligini belledi. Harby doktrinada kesgitlenen wezipelerden ogru alyp, harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enjamlaryň binýadyny puwtalandyrmak, şahsy düzümler, olaň durmuş, gulluk hemde dinjal şertlerini gowlandyrmak üçin ähli tagallalary etmek meselelerine möhüm ähmiýet bermelidir. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy, harby gullukçylygyň ata watanymyza söýgüsini artdyrmak we olary watan söýüjülük ruhunda terbiýelemek meseleleriniň wajypdygyny belläp, bu wagtda ministre bir näçe tapşyryklar berdi. Sonra İçeri İşler Ministri Çakyýew ýolbaşçylyk edýän düzümlerini şu ýylyň 9 aýynda jemgyýetçilik tertibini üpçün etmek, düzgün bozmalyň öňüni almak hemde ýanyň howpsuzlygy gullugynyň işini kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylan toplumlaryň çäreleri barada hasawat berdi. Minister ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy ady bilen geçirilen bir aýlygyň netijeleri barada aýdyp, polisiýaň ýol hereketine gözükçülük gullugynyň işini kämilleşdirmek, ýurdumyzyň uly ulgamyny hilakçylyklaryň öňüni almak maksady bilen geçirilen çäreler barada da hasawat berdi. Şeýle dol ministerlige degişli gurulmagy meýilleşdirilýän desgalan, şol sanyna Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň çäginde guruljak atxanaň, şoň ýaly ministerligiň institutynyň çäginde bina edilmegi meýilleşdirilýän umumy ýaşaýyş saýynyň taslamалary we olaň ýerleşik ýerleriniň çyzgylary barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz İçeri İşler Ministerliginiň öňünde durýan möhüm wezipeleri ünsekip, tertip düzgünüň üpçün edilmegi bilen baglanyşykly meselelerin içeri işler idaralarynyň hemişe üns merkezinde saklanylmalygyny belledi. Ministerligiň ähli bölümleriniň degişli tehnikalaryň täze görnüşleri bilen enzamlaşdyrylmagy, düzümleri häzirki zaman guramaçylyk usullarynyň we tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy, işgärliň hünär derejesiniň ýokarlandyrmagy öňde durýan möhüm wezipeler hökmünde kesgitlendi. Döwlet başdanymyzy ýangyn howpsuzlygyny üpçün etmegiň kadalarynyň berza edilişine gözegçilik etmegiň esasy wezipeleň berdigini bellep, idaralarda we kärhanalarda ilatyň arasynda ýangyn howpsuzlygy boýunça düşündiriş işleriniň geçirilmeginiň hemde bu ura degişli ähli düzgünlüň ýygyderli berza edilmegini öwrenmegiň wajypdygyna ünsekdi. Şeýle-de döwlet başdanymyz ministerligiň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmegiň zerurdygyny, degişli desgalan gurulşygyny batly depkinlerde dowam etmeligini aýdyp, görkezülen tasamalary bir näçe bellikleri aýtdy we degişli düzüşlerge girdi.
Milli liderimizin belleşi ali guruluşlarda ýokary hil derejetiniň üpsün edilmegine we olaň bellenen möhletlerde ulanmaga berilmegine bir gödөгçülük ýoly goýulmalydyr. Soňra döwlet serhet gullugynyň başlygy Durduýew şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlarynda watanymyzyň mukaddes ýakläriniň ahydulygyny üpsün etmek, serhetçilen gulluk we durmuş şertlerini ýygyderli gowlanyrmak boýunça amala asyrlaryny toplumlaýyn işler barada hasawat berdi. Döwlet serhet gullugynyň başlygy ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlygynyň odol beren tapşyryklaryny ýerine ýetirisi barada aýdyp, degisli düzümleriň maddi enzamlaryň binýadyny döwrewaplaşdyrmak, gullugyň dolandyryş düzümleriniň işini kämilleşdirmek boýunça ýaýwanlandyrylan maksatnamalaryň işler barada da hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz hasawatyň läp Türkmenistanyň dünýäň ýurtlary bilen parahatçylyk, söýüjülük we dostluk gatnaşyklaryny puhtalandyrmakda. Garaşsyz hemiselik bitarap ata watanymyzyň mukaddes ýaklaryny dost dogorluk serhedine öwrümekde serhet goşunlaryna mühim ornuň değişikligini belledi. Mukaddes borjy ýerine ýetirýän serhetçiler hutşy ýörelgelerden ugur alyp, döwlet serhetlerini ygtybarly goramak bilen edi diýarymyzyň mukaddes ýaklarynyň ellerilmesizligini üpçün etmelidirler. Hormatly prezidentimiz serhet goşunlarynyň öňde barjy teknik serişdeler bilen ýygyderli üpçün edilmeginiň harby gullukçylygyň hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagyny, bu urda häzirki zamanyň usullarynyň ornaşdyrylmagyny talap edýändigini belläp, döwlet serhet gullugynyň başlygyna degisli görkezmeler berdi. Şeýlede döwlet başdarmany wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän, garamagynaky şahsy düzümüň arasynda düzgün nizamyň berja edilmegine gödөгçüligi gowşadan üçin Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň başlygy, serhet goşunlarynyň serkerde başly Durduýew Berkkäýns eglan etdi. Soňra ýokary kadyýetiň başlygy Halif hukuk özgertmeleriniň ilerledilisi hemde ýolbaşçylyk edýän düzümlerini şu ýylyň 9 aýynda amala asyrylan işleň netijeleri barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz hasawatyň läp kadylan kanunçylyk namalarynyň kabul edilen kaydalaryna laýyklykda ykdysady, raýatlyk, dolandyryş, jinayet we beýlik meseleleriň çözgüdüni üpçün edýän häzirki zaman döwlet düzüm bolup durýanlygyny belledi. Döwlet başdanmaly kadyet ulgamynyň işiniň mundan beýlän kämilleşdirilmeginiň wajyp meseleleriň birdigini belläp, kabul edilen çözgütlerde kanunçylygyň berja edilişini berk gödөгçülükde saklamak taşyrdy. Şeýlede milli liderimiz kadylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky resmnamalara gol çekdi. Soňra baş prokuror Attaýew şu ýylyň başyndan bäri amala asyrylan işleň netijeleri hemde hormatly prezidentimiziň odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilşi, bir näçe düzümlerde geçirilen feljermeliň jemleri barada hasawat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başly hasawatyň läp dürli görünüşi hukuk bozulmalaryň wagtyna öňüne almagyň, sebäplerini we şertlerini ýüze çykarmagyň bu gullugyň düzümleriniň öňünde durýan wajyp wezipelerdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz döwlet häkimet idaralarynyň öz-özüni dolandyryş we yerli häkimet ýerine ýetiriş düzümleriniň, idaralaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň, wezipeli şahsiýetleriň hemde beýlik raýatlaryň işlerini hadalaşdyrjy hukuk namalarynyň berja edilişine prokuror gödөгçüligini güýçlendirmegiň zerurdygyny belläp, öňde durýan wezipeliň durmuşa geçirilişine gödөгçüligi güýçlendirmegi taşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň dowamynda milli liderimiz prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky resmnamalara gol çekdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Anaýew 2020-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlarynda milli howpsuzlygy üpçün etmek, edi diýarymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň gadanalaryny ygtybarly goramak boýunça amala asyrylan işler hemde döwlet başdarmyzyň odol beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hasawat berdi. Hormatly prezidentimiz hasawatyň läp bu düzümüň işgärleriniň jogapkärlik wezipäni alyp barýandygyny, hutsunlyk doýnalardan döwletimiziň okkully ösüşiniň bähbidine, güýç gaýratyny, bilimli we tejribesini gaýgyrman netijeli gulluk etmeliklerini belledi. Hormatly prezidentimiz häzirki zamanyň ösün tejribesini we tehnologik işläp taýarlamalaryny işeň öwrenmegiň wajypdygyna üns çekip, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şahsy düzüminiň hünär ustadlygynyň derejesini ýokarlandyrmak babatda bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra Adalet ministri Muhammedow şu ýylyň geçen 9 aýynda kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilen işler, kabul edilen kadalaşdyrış hukuknamalarynyň mazmunyny we ähmiýetini düşündirmek boýunça ilatyň arasynda geçirilen çäreleriň netijeleri barada hasawat berdi. Ýurdumyzyň ýargyly güýçleriniň belen serkerde başly kadalaşdyrjy we hukuk tejribesini, raýatlaryň azatlyklarynyň we kanunçylygyň ygtybarly goragyny üpçün etmäge gönükdirilen döwlet siýasatyny ýygyderli durmuşa geçirmegiň bu düzümüň öňünde durýan mühim wezipedigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz jemgyýetimizde kanunçylygy puhtalandyrmaga gönükdirilen wagt nesihat işlerini durmuşa geçirilen çäreleriň netijeli utgaşdyrylmagynyň wajypdygyny belläp, bu babatda ministre bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew milli liderimiziň odol beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmegiň çäklerini
şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna alınıp baralan işleň netijeleri barada hasawat berdi. Şeýle-de gümrük gödekçiligi amal aşyrlaryny, häzirki zaman usullaryny we öňdewarjy tehnologiýalary peýdalanmak boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hasawat berildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlaýy hasawat dinläp, Türkmenistanyň ykdysady ösüşiň täzeçil ýoluny geçmeginiň, dünýäň hojalyk gatnaşyklaryna netijeli goşulmak üçin oňun şertleň döredilmeginiň, daşary ykdysady işiň möçberiniň, häsiýetiniň we görnüşleriniň kämilleşdirilmeginiň, gümrük gullugynyň işiniň netijeli häsiýeti eýi bolmagyny talap edýändigini aýtdy. Watanymyzyň ykdysady howpsuzlygynyň derejesini ýokarlandyrmak gullugyň wajyp wezipesi bolup durýar. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimize maýa goýumlaryny çekmek, döwlet budjetine gelýän girdejileri artdyrmak, diyarımyzyň önüme öndürjülerini hemde şahsy eýçiliň desgalaryny goramak we gümrük işiniň hilini hemde netijeligini gowlandyrmagyň esasynda daşary söwda ýardam bermek maksady bilen degişli şertleri döretmek üçin anyk işleň amala aşyrylmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz bordo bar bolan oňun tejribeleri, umum kabul edilen kaydalary we ünümlerini nazara alyp, oň guramaçylyk dolandyryş işleriniň döwri aplaşdyrylmalygyny aýtdy. Hemde bu wagtda döwlet gümrük gullugynyň başlygyna anyk tapşyryklar berdi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mezgitiniň dowamyny ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başly, başga işe geçmegi sebäpli Gurdufi döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy wezipesinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz bu wezipe öwedip belledi. Döwlet migrasiýa gullugynyň başlyklygyna bellenen öwedip, Türkmenistanyň mukaddis döwlet baýdagyny taqdim edip, mähriban watanymyza göpaly gulluk etmek, halkymyzyň parahat we dörejilikli durmuşynyň goragyny durmak barada harby qadam kabul etdi. Hormatly prezidentimiz halkara gatnaşyklarynyň işiň ösdürilýän döwründe bu gullugyň her bir işgäriniň düdüminiň öňünde durýan wezipeleň oňun çözgüdüne munasyp goşmalygyny belläp, bu gullugyň ýolbaşçysyna döwrüwap maglumat teknik seriýetleri işiň ulanmak we öňdewarjy tejribäni ornaşdyrmak boýunça bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň döwlet başdanmyzyň başlangyjy boýunça amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeliň çäklerini ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada hasawat berdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlaýy hasawat dinläp, oňun betaraplyk, paragatçylyk söýüjülük, hoşniyetli goňşuçylyk hemde halkara işiň hyzmatdaşlyk görelgelerini döwlet siýasatynyň esasy orlarynyň bir hökmünde kesitlen Türkmenistanyň tutuşlugyna goran şähsiýetine eýe bolan we watanymyzyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, halkymyzyň parahat hemde awadan durmuşynyň kepili bolan milli goşunmyzyň goranç ukybynyň ýokarlandyrylmagyna gönüktirilen harby doktrinany amala aşyrýanlygyny belledi. Ýaýbanlandyrylan harby özgertmeler hut şu maksada gönüktirilendir. Onu ýaragly güýçleň maddi enzamlaryň binýadynyň döwri wagtlaşdyrylmagyna, ähli düzümleň häzirki zaman enzamlary we täze ýürütde tehnikalar bilen üpçün edilmegine, harby gullukçylygyň durmuş meseleleriniň çözülmegine hemde hünär derejesiniň ýokarlandyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz harby we hukuk goraýjy idaralar üçin kesgitlenen meýilnamalaryň üstünlükli ýerine ýetirilmeginiň, şahsy düzümleň, serkerdeliň hünär derejesine hemde hukuk taýýarlygyna, döwrüwap teknik seriýetleri we tehnologiýalary ustatlyk bilen erkedişine baglylygyny aýdyp, bu wagtda vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretäriне anyk tapşyryklar berdi. Şeýle hem döwlet başdanmyzy wezipe borçlaryny talaby laýyk ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikleri üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow käýin jyglan etdi. Meclisde başga da bir näçe meseleleri garaldy we olar boýunça degişli söýgütler kabul edildi. Hormatly prezidentimiz mezgitiň ahyrynda oňa gatnaşyjylara ýüzlenip şeýledidi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzary. Bede döwletiň alyp barýan parahatçylyk, söýüjüligi, hukukda eýerýän insanperwer siýasatyna laýyklykda kabul edilen goranç şähsiýetli harby doktrinanyň esasynda harby hukuk goraýjy idaralaryň madde zaman binýadyny ýygy güzelli berkedýär. Biz harby gullukçylygyň we olar maşgalalar bardy. Hemişe alanda edýär. Olan hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak, ýaşaş durmuş şertden hassa gowlandyrmak, oňa din janmaklary, ahlasy zähmet çekip esasy watana halal gulluk edip, ul üstünlikleri gazanmaklar üçin ähli zerur şertleri döretmek boýunça ul işler durmuşa geçirýär. Biz burada alyp baran işleri mundan belakdan hökmany dowam ederiz. Döwletimiz harby gullukçylygymyz barada hem işlerde alada eder. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk
Geňeşiniň agzalary. Şonuň bilen Türkmenistan Dowlat Hukuk Geňeşiniň mejlisini geçirip oturýar. Men esasy siziň ähliňizde bir jan sağlyk, rowaşlyk, mehriban halkymyzyň asuda awadan hem bahçe durmuşdy. Yaşama uğrunda alıp baryan jogapkärli ulluklaryňyzy, ulu üstünlikleri we maşgala wadançylygyny arzu edýär. Sağ olun. Şun Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammed bilen Rusiya Federasyonynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Milli liderimiz Rusiýalyk herdeşini doglunyň güni bilen tüýsürip noktada. Hemem berkjan saglyk awadançylyk, dostlukly döwletiň halkynyň bähbidine gönükdirilen ähli başlanýyşlaryna täze üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başçymyzy häzirki döwürde hoşniyetli goňşuçylyk, özara ynanşmak hemde strategik hyzmatdaşlyk esasyna daýanýan gatnaşyklaryň sağlaşykly hem ukunly üsýanyny hemde deň hukuklyk we açyklyk häýeti eýedigini bellädi. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow prezident Vladimir Putin Türkmen-Rus hyzmatdaşlygyna üns hemme taraplaryny gollap berýän üçin minnetdarlyk bildirdi. Muňa özi gatnaşyklaryň üstünlikli üsürilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Rusiýanyň başçyny gutlaýlar hem hoşniyetli sözler üçin hoşallyk bildirip, taraplaryň hoşniyetli erkine esaslanýan hem ägurt uly köpürli kuwaty eýbrany döwlet tarapdaşlarynyň netijeli häýeti eýedigine kanagatlanma bilen ýatydy. Telefon arkaly söhbetleşigiň dowamında giň uğurlar boýunça sağlaşykly üsürilýän Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň möhüm uğurlary ara alınıp maslahatlaşyldy. Söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň sağlaşykly üsürilmegine bilelikdäki hökümet toplarynyň işine möhüm ornuň degişligini ataldy. Şunun bilen baglykda özara bähbitli hyzmatdaşlygy mundan beräkde giňeltmek üçin Türkmenistan we Rusiýanyň dürli idaralarynyň hem hususy düzümleriniň arasyndaky esenlik gatnaşyklaryň üsürilmeginiň maksada laýyk boljakdygy bellenildi. Şeýle-de däp bolan insanperwer ulgamdaky şol sany alam bilim hem medeniýet uğurlarynaky hyzmatdaşlygyň işiň üsürilýänligi bellenildi. Muňa özi iki döwletiň halklarynyň ýakynlaşmagynyň, dostluk hem özara düşünşmek gatnaşyklarynyň putolandyrylmagynda möhümdir. Şol wagtyň özünde saglyk uruş we derman senaty uğurlarynaky gatnaşyklary işiňdaşdyrmak üçin ägurt uly mümkinçilikler bar. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň belleşýäli ýurdumyzda Rusiýaly alimlaryň koronavirus ýokunjyna garşy vaksinany döretmek boýunça soňky döwürde gadanýan netijelerine uly baha berilýär. Hem Rusiýa bilen bulgamdaky hyzmatdaşlygyň üsürilmegine önem berilýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň mundan belägem döwrüň synagynyň geçen syýasy, ykdysady hem ruhy medeni uğurlar boýunça döwlet gatnaşyklarynyň berkidelmegine gyzyklanma bildirýändigini notady. Şunun bilen baglykda belelikdäki tagalaryň netijesinde Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň umumy awadançylygyň bähbidine mundan beräkde sağlaşykly üsüriljekdigine hem giňeldiljekdigine önem bildirildi. Sevtara hem halkara meseleler boýunça pikir alşmalaryň barşynda Hadarýaka ýurtlaryň 5 taraplaryň syýasy gatnaşyklarynyň çäklerindäki hyzmatdaşlyk meselelerine degilip geçildi. Ma'lum bolýary 2018-nji ýylyň awgust aýynda Kenarýaka döwletleriň ýolbaşlary nowatdaky 6-njy Hadar sammitini Türkmenistana geçirmek barada alalaşdylar. Şunun bilen baglykda 2 ýylyň dowamında daşary syýasat idaralarynyň ulgamy boýunça taýýarlyk işleri alınıp barylýar. Ýokary derejede geçiriljek Hadar dowuşçynyň jemleri boýunça gol çekilmegi meýilleşdirilýän resmi namalaryň toplamy ara alınıp maslahatlaşylýar. Şeýle-de bilermenliň derejesinde ozaly gol çekilen alalaşyklaryň durmuşa geçirilmegine gönükdirilen anyk gurallar döretmegi mümkinçiliklerini gararýar. Söhbetleşigiň dowamında milli liderimiz Rusiýalyk herdeşini özü üçin esenlik amatly pursatda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çağırdy. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyrynda prezidentler Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Vladimir Putin birek-birege berkjan saglyk alyp barýan jogapkärli döwlet işlerine üstünlikler, iki ýurduň dostlukly halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Gurdu fakyna Türkmenistanyň prezidentiniň permany
Mayor Mergen Meratordoyeviç Gordofe Türkmenistan'ın döwlet migrasiya gulunyň başçylygy wezipetinden boşatmaly. Öwet fakynda Patpolkovnik Bekmurad Gurbanberdiýewiç Öwetfe Türkmenistan'ın döwlet migrasiya gulunyň başçylygy wezipetine berilip, ony Türkmenistan'ın döwlet migrasiya gulunyň başlygynyň orunbasary wezipetinden boşatmaly. Türkmenistan'ın qadiyetlerinin qadalaryny wezipe bellemek we urup hünär derejelerini bermek hakynda Qadiyet hakkındaki Türkmenistan'ın kanunynyň 70-nji we 83-nji maddalaryna raýatlykda karar edýän Atajan Akmuradoviç Roziyew Aşgabat şäheriniň Köpetay tarap qadiýetynyň administrasiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça qadyt wezipetini bellemeli. Hemem oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Ramazan Hojamuradoviç Hanowy Liverpool aýatynyň Türkmenabad şäher qadiýetynyň administrasiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça qadyty wezipetini bellemeli. Hemem oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Zafar Jorayeviç Nurmehmedow Liverpool aýatynyň Farab etrap qadiýetynyň administrasiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça qadyty wezipetini bellemeli. Hemem oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Gulalek Anamradowna Atahanowany Mariupol aýatynyň Mar şäher qadiýetynyň administrasiw we ýerine ýetiriş önümçiligi boýunça qadyty wezipetini bellemeli. Hemem oňa 5-nji hünär derejesini bermeli. Prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakynda Türkmenistanyň prokuratura hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda karar edýän. 2-nji derejeli jurist Hanyeli Amanyeliýew Anabaýew düzediş edaralaryna kanunyň berja edilişine gödäwçilik boýunça Mar prokurory wezipetini bellemeli. 1-nji derejeli jurist Muradasal Muratgeliýew başga işe geçmek sebäpli düzediş edaralaryna kanunyň berja edilişine gödäwçilik boýunça Mar prokurory wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriň berent serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prokuratura hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriň berent serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow karar bolçakdy. Resminama bilen 2-nji derejeli jurist Didar Suhanberdiýewiç Oradow Ahly vilayatynyň prokurorunyň orunbasary wezipetine bellenip, Ahly vilayatynyň Akbuğday tarabynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. 1-nji derejeli jurist Türkeş Çarmradoviç Mehmedow Mar vilayatynyň prokurorunyň orunbasary wezipetine bellenip, Mar vilayatynyň Mar tarabynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. 1-nji derejeli jurist Muradasal Muratgeliýew Liverpool aýatynyň prokurorunyň orunbasary wezipetine bellenildi. 2-nji derejeli jurist Gurbanoğlu Adadoviç Naýaýew Ahly vilayatynyň Akbuğday tarabynyň prokurory wezipetine bellenildi. 2-nji derejeli jurist Didar Babajanoviç Durduýew Ahly vilayatynyň Qaky tarabynyň prokurory wezipetine bellenildi. 1-nji derejeli jurist Matmuly Beştahedoviç Çerreýew Daşul vilayatynyň Gowda tarabynyň prokurory wezipetine bellenildi. 2-nji derejeli jurist Şükür Bayramdurduýewiç Analyýew Mar vilayatynyň Mar tarabynyň prokurory wezipetine bellenildi. Agtyýarlyk möhretynyň tamamlanyny sebäpli Ýustisiýanyň geňeşçisi Döwletgeli Gurban Mehmedoviç Mehmedowanow Ahly vilayatynyň Qaky tarabynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. Agtyýarlyk möhretynyň tamamlanyny sebäpli Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Şamrad Daňataroviç Meretniýazow Daşul vilayatynyň Gowda tarabynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Artikov Aslam Ananuroviç özüne analan wezipeni oňarmanlyk üçin Türkmenistanyň Daýhan Bank döwlet täşirçilik bankynyň başlygynyň orunbasary wezipetinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Güýçmurat Berdiýew Türkmenistanyň Daýhan Bank döwlet täşirçilik bankynyň başlygynyň orunbasary wezipetine bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriň berent serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow buyruk bolçakdy. Resminama laýykda wezipe bolşaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän eşde uýguryny kemçilikler üçin Türkmenistanyň ministrlik komitetining başlygynyň orunbasary, Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary Amanow Şarmrat Qaqalyewçe kenç oglandyry. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriň berent serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow buyruk bolçakdy.
resminama laýyklygy wezipe boşorny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagyndaky şahsy düzümüň arasynda düzgün nizamyň berja edilmegine gödäwçiligi gowşadan üçin Türkmenistanyň döwlet serhat gullugynyň başlygy Serhat goşunlarynyň serkerde başly Durduýew Şadurdy Aman Muhammedowça bir kenç olaýdy. Hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin dogry münasibetli gutluk hatyny berdi. Milli liderimiz öz gutluk hatynda Russiýa Federasiýasynyň önamli durmuş ykdysady ösüşi, döwlet gurulşynyň hem halkara ýeňişine adabraýynyň iýdigdarly berkidilmeginiň prezident Vladimir Putiniň ady bilen aýrylmaz baglydygyny ýetdi. Hatta hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow biziň ýurdumyzyň Russiýa Federasiýasy bilen hemme taraplaryny hyzmatdaşlygynyň häzirki derejesine ýokary baha berýär. Bu hyzmatdaşlygyň ösürilmegine hem täze derejeye çykarylmagyna prezident Vladimir Putiniň berýän ünsi hem uly goşundy aýratyn belenelýär. Hormatly prezident öz gutlugyny Russiýa Federasiýasynyň prezidentina tüýsürekden berk jan salagyny, bagtyarlyk hem maşgaly awadançylygyny, Russiýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylygy, mundan belekde öňe gitmegi hemde güllä ösmegi arzuw etdi. Şunları güneşi diyarımızda qoğuçu xatılını yığınmağı işi qıdığanlığını devam edeyim. Daşoğuz vilayetinin paxtaşları vatanımızdan baş baylıqlarının beri bolan ağaltının yeki xanatına isrif etmän, vatanı harmana tavşırma uğrunu barıqa artiyan ucur gayratlarını zähmet çekýärler. Türkmenistanyň halk maslahatyna kabul edilen kararlardan hem de Mehriban Akademiyanyň tapşyryklaryndan görkezmelerinden uğralayan Daşoğuz vilayatynyň paxtaçy Babaday xanlaram özleriniň iş tepkinlerini sekelçede goşatmazdan gayratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna bu puda ösürmek ileri tutulýan ugurlaryň bir hökmüne kesetlendi. O bu hojalyk öýünümleriniň satyn alýyşlarynyň ýokarlandyrylmagy, ýerleriň uzak möhletliğinin kärinetine hem de hususiýetçilige berilmegi, owa adamlaryna işe bolan täzeçe garaýşlar kemale getirdi. Munyň şeýledigine vilayatyň ağaltyny meýdanlaryna seýsalananda aýdyn göz etilmek bolýar. Ýeri gelende şu ýyl vilayatda paxtanyň bereketli hasyrynyň kemale getirilendigini, oň ýygymyna ýokary guramaçlygyň üpjün edilýänini bellemek gerek. Ekrançylaryň we şu ýyl kymmatnaçylaryň ähli tagallalary paxta ýygymynyň gysga möhletde tamamlanmagyna gönükdirilendir. Şu günler vilayatyň paxtaçy daýxanlary ağaltyny wagtyna ýygna almagy we ýyly ýokary netijelere beslemegi baş maksat edinýärler. Arysgal bereketiň nişany bolup kalbyňa dolýan bol hasyl kemale getirýän ýer ýerlerine bolan bu ýsonjyň goşulanýar. Hormat prezidentimiň ähli pudoklary bilen birlikde owa sanaga toplumynyň ösüşiň täze derejesine çykarmak boýunça beren tapşyryklaryna laýyklykda ekrançylyk pudoklaryny häzirki döwürde mehanizmlaşdyrylan işlere sany ulgamy ornuşdurmak boýunça giň gowrumly işler amala aşyrylýar. Gahraman Akademiyanyň ýol başlygyna ýurdumyzda paxta ýygymynyň öň ýanynda getirilen telematik sany ulgamy bilen dol üpjün edilen döwrebap kombaýnlaryň gelip gowuşmagy işleriň aýraty netijeli we ýokary hili gurulmagyna ýardam berýär. Ýere gelende bu kombaýnlaryň vilayatyň toprak howa şertlerine özleriniň netijelegini eýem suwd edenliklerinden bellemek bolar. Her ýyla täze tehnikalaryň iýdigdeli gelip gowuşmagy öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge mümkinçilik töredýär. Paxtany maşinlerle ýygnamak işine köpçülüklen girişilmegi günnelik taýýarlanýan hasylyň meşhurlarynyň epesli artmagyny üpjün etdi. Hormat prezidentimiň daşary ýurtlardan alyp berýän iň häzirki zaman paxta ýygýan kombaýnary ağaltyny pellerde öňürjilikli işledilýär. Olan güýji bilen ýygnalýan hasylyň özüne düşýän gymmatynyň pes bolmagynyň hem de paxtanyň çalt ýygylmagynyň üpjün edilmegi ýer ýerleriniň bu ýsonjyny artdyrýar. Munyň özi paxta ýygym mewsüminde işleriň ýokary derejede gurulmagyna, kemale getirilen hasylyň çalt ýygnalmagyna mümkinçilik berýär. Täze tehnikalaryň her biri mehanizatorlaryň juda amatly şertlerde ýokary öňürjilikli zähmet çekmeklerini üpjün edýär. Iň esasy zat bolsa täze kombaýnlar ýetişdirilen bol paxta hasylyny arasa we zaýat ýygnaýarlar. Şeýlede täze kombaýnlar daşky şow goramak boýunça dünýä hil üngülerine dolayk gelmek bilen ýeňil dolanyrlýar we tehnikanyň ähli işine sany ulgamda elektron enjamlar arkaly gödäwçilik edilýär.
Buların hemmesi yurdumyzyň ähli sebitlerine barşy ýaly Daşady welaýatynyň owa gojulukçylarynyň zähmet önürjiliginiň artmagyna giň mümkinçilikler döredi hemde ýokary hazır alynmagyny şertlendirýär. Daşawy şäherindäki Türkmen Owa Gojuluk Institutynyň muallimleriniň hemde talip ýaşlarynyň mögsüme işçen gatnaşýanyklaryny bellemek gerek. Munyň özi ýaş hunärmenlere täze tehnikalar bilen işlemek boýunça ýeterlik tejribe toplamaga şertler döredi. Şeýlelikde ak patrak ýal asylyp oturan gowaçaly meýdanlarda güýdüň häzirki amatly pursatlaryndan ören ýerlikli peýdalanýan hasyl usatlary günnelik ýygylýan paýtanyň möçürini artdyrmaga sallanma goşan goşýarlar. Munyň özi arkada prezidentimiziň başdanlygyna ýurdumyzyň täze ösüşlere tarap önemli barýanyny aňladýar. Teknik hyzmatyň iş ýüzünde gurulmagy, sürüjiler, mehanizatorlar üçin oňaly iş şertleriniň döredilmegi, Mehriman akademiyanyň öňe süren döwlet adam düşünürdiğin hemişelik ýörelgesiniň barhara başlanýanyna şaýatlyk edýär. Şeýlelikde paýta kabul edýän bölümlerde ag altyndaglary barha beýgelýär. Welaýatyň etrap häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň medeniyet bölümleriniň ýürüýän meýilnama alaýyklykda iş ýüzünde guraýan hyzmatlary, täzeçilik we ruh holentlik bilen tapatlanýar. Şu günler ýokary hyzyg bilen zähmet çekýän paýtaşlara meden hyzmat etmek işleri de göwnüje ýoly goýuldy. Günorta hareket etmesinde ýanglanýan aýdymda saatlar joşuny çykyşlar paýtaşlary täze zähmet üstünlikleri uklandyrýar. Bu jogapkärli mögsüme welaýatyň jemgyýetçilik guramalary işçen gatnaşýarlar. Şu ýerde öňde barjy ýygymçylar jemgyýetçilik guramalary tarapyndan gowşurulýan sowgatlar bolsa, olaň has joşuny zähmet çekmeklerine tergi berýär. Paýta ýygym mögsümine welaýatda bar bolan paýta kabul ediş bölümleri we paýta arasalaryjy kärhanalar gije günlüğüň dowamyna işledilýär. Bawaday hanlaryň we hünärmenleriň joşguny zähmeti bilen ag altyn daglary gün saýyn beýgelýär. Umumman da şoğlu ag altyn suwatlary Mehriman akademiyanyň dünýä ähmetli başlangyçlaryny dogly gollamak bilen Türkmenistan beýtaraplaryň mekaniýalynyň benetliklerine tarap önemli barýarlar. Birleşen Tägärler bitew maksat hemişe üstünlik getirýär. Bu şu ýylda şeýle bolar. Şugun Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň maslahatdarlygynda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Hytaý dilinde neşr edilen türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň tanyşdyrylyş dabarasy boldy. Dabarar şäher ýurdumyzyň Daşary siýasat idarasynyň Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky elçixanasynyň Aşgabatda işleýän halkary gurumalarynyň hem habar beriş serişleriniň ýokary okuw mekdepleriniň wekilleri, siýasatçynaslar, diplomatlar, ýurdumyzyň gaziet jurnallarynyň redaktorlary, talip ýaşar gatnaşdylar. Tanıştırış tawratyna beýlenişi ýaly türkmen lideriniň kitaby ösen jemgyýetiň özüni düzýän insan perwerligi söýgü we buýsanç bilen beýan edýär. Onuň Hytaý dilinäki terjemesiniň çap edilmegi, ýyllardan berkeýän türkmen Hytaý dostluk gatnaşyklarynyň taryhyny möhüm waka, türkmen döwletiniň başdanly çuňur hormatyň, arkada prezidentimiziň köp orly döwlet, siýasy, ilmi we medeni işindäki uly hyzmatlarynyň ikrar edilmesi bolup durýar. Türkmeniň döwletlik ýörelgesi eseriniň Hytaý diline terjime edilmegi, bu ýurduň ägirt uly okuyjylar köpçiligini türkmen halkynyň gadymy taryhy we baý medeniýeti, ruhy matlyklary barada öz düşünjelerini giňeltmäge ýene bir ajaýyp mümkinçilik döredir. Çykyş edenler munyň taryhy asyrlaryň jümmüşine uzap gidýän, iki ýurduň arasynda netijeli dostluk gatnaşyklaryny beýlekde potolandyrmaga, ösdürmäge ýakynan ýardym etjekdigini bellädiler. Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistanaky işleri wagtlaýyn ananlaryň wekili Sianbon ýygnanandara ýüzlenip, türkmen lideriniň täze eseriniň esasyny düzýän beýik ýörelgeler Hytaý halkyna aýratyn ýakynlygyny we düşnükligini atady. Bu ýörelgeler Hytaý halkynyň däpleri we ruhy ýörelgeleri bilen saýlaşyp, okuýjylara türkmenden ömülmez ruhy dünýäsi, filosofiýasy, häsiýetleri, ähli adamzat üçin könülmeýän gymmatlyklary eýe bolan parasatly öwüt ünnügleri barada öz düşünjelerini artdyrmaga ýardym edýär. Çykyş edenler milli liderimiziň resmi namalaýyn maglumatlary hemde halk dörejilik çeşmelerini düýpli öwrenmegi netijesinde döreden türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň many mazmuny barada gurulma etmek bilen onuň ilkinji nowbatda ýaşlara hakyky watançylyk ruhunda hemde ýüzýellikliň dowamyna kemal gelen ruhy adamkärçilik gymmatlyklarynyň esasyna terbiýelemekdäki ähmiýetini nagtadylar. Tanıştırış dawratyna gatnaşyjylaryň belleşi ýaly halkymyzyň köp asyrlyk däplerine dayanmak bilen garaşdy Türkmenistan bugün açyk kapylar siýasatyny alyp barýar. Bu siýasat ählimyň behwitlen hatirasyna, giň halkary hyzmatdaşlygyna gönükdirilendir. Täze neşir iki ýurduň dostluk gatnaşyklaryny hemde medeni urgamdaky hyzmatdaşlygyny berkitmäge, parakatçylyk we insanperwerlik ýörelgelerini giňden wagda etmek arkaly Türkmenistanyň hemde Hytaýyň halklaryny mundan beýlekde ýakynlaşdyrmaga ýardym eder. Şunuň bilen baglykda
Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň Türkmenistan betaraplygyň mekaniklygyna çap edilmeniň öz bolşly ähmiýetini agtardy. Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna bilim alýan Hytaýly talip öz çykyşyna arkada prezidentimiziň eseriniň Türkmen Hytaý insanperwer gatnaşyklaryny ösürmekdäki, alan bilim gatnaşyklaryny giňeltmekdäki möhüm ornuny beledi. Ol Türkmenistanyň orta we ýokary okuw mekdeplerini Hytaý diliniň öwredilmeginiň, okuwçylaryň işiň alşylmagynyň bilim ulgamynyňky üstünlikli hyzmatdaşlygynyň möhüm görkezjüsini aýtdy. Hormatly prezidentimiň watanymyzyň garaşdyrlarynyň 29 ýyllyk bayramynyň öňýanyna çap edilen we türkmen halkynyň bayragy hemde taryhy medeni miras hakyna gurrun bergen bu eseri diňe bir biziň ýurdumyzyň giň okuýjylar köpçüligine däl, eýtem daşary döwletlerde de uly gyzyklanyny döredi. Köp sanly döwletleriň alma toparlarynyň we jemgyýetçileriniň wekilleri bu eseri daşary ýurt dillerine terjime etmäge meýillerini beýan edýärler. Hytaý dilinäki neşir Türkmenistanyň başdanyň täze eseriniň daşary ýurtlarda akademik terjimesiniň ilkinjisidir. Tanıştırış dawratynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar Türkmenistanyň prezidentine ýüzlenme kabul edip, milli liderimize alyp barýan parahatçylyk we giň halkara hyzmatdaşlygy siýasaty üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistan, Özbegistan işegirin ýaşanyň video aratnaşyk ulgamy arkaly birinji mejlisde geçirildi. Onu köpürli döwlet aratnaşyklaryny ösdürmegiň meselleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Online duşa bir neçe ministerliklerin we pudoklaryň dolanýyş edaralaryň ýol başçylary, esas hünermenleri hemde iki ýurduň telekeçilik düzümleriniň wekilleri gatnaşdylar. Türkmenistan bilen Özbegistan Respublikasynyň arasynda uzak möhletliň ananyşmak we özara bähwetli esasy ýoly goýulan gatnaşyklaryň sazlaşykly ösüşe eýe bolmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Taraplar söwda ykdysady mümkinçilikleri we iki taraplaryň gatnaşyklary giňeltmek üçin äwrt uly kuwatyň bardygyny belläp, eşur duşuklaryň iki doganlyk halklaryň bozulmaz dostluk, taryhy, medeni we ruhy umumlyklaryny esaslanýan däp bolan türkmen özbek gatnaşyklarynyň mundan beýlegem ýygydarly ösürilmegine ýardam berjekdigini anam bildirdiler. Türkmenistanyň mejlisiniň, bilim ministrläriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň guramagyny Türkmen Awa Hojalyk Uniwersitetine geçirilen maslahat Türkmenistanyň Milli Geňeşi ýurdumyzy demokratiýalaşdyrmakda möhüm ädimdir. Türkmen döwlet binägarlyk guruluşynyň institutyna geçirilen maslahat bolsa, döwletimiziň wekilçilikli edaralarynyň işiniň kämilleşdirilmegi milli demokratiýamyzyň dawarlanmagy diýilip atlanyrly. Maslahatlarda çykyş edenler, hormatly prezidentimiň ýol başlygyna göni video aratnaşyk arkaly geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde türkmen halkynyň işreti durmuşda ýaşamak üçin çykarylan söýgütleriň uly ähmetiniň bardygyny, şeýle Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşylar girdimek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň kabul edilmeginiň milli liderimiň başlangyjy boýunça ýaýwanlanan özgertmeler demokratik ýolgolary hil taýdan täze itergi berip, watanymyzyň şöhratly taryhyna möhüm sahypa bolup ýazylýanyny belläp geçdiler. Türkmen Awa Hojalyk Uniwersitetinde Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň bilim ulgamyna ýardam atly taslamasynyň çäklerini sanly video aratnaşyk arkaly maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamyny hormatly prezidentimiň paratatly ýol başlygyna garaşdy ýurdumyzda beýleki pudoklarla bir katarda goşçuluk pudonyň häzirki ýagdaýy we geljekinde hereket edýän goşçuluk toplumlaryna ulanýan häzirki zaman sany tehnologiýalar barada söhbetleşik boldy we degişli tejribeler alşyldy. Russiya Federasiýasynyň maliýe monitoringi baradaky federal gullugynyň halkary okuw usuliýet merkezi tarapyndan video aratnaşyk arkaly goşmaşa hüner derejesini ýokalandyrmak boýunça okuw maslahatyna badalgy berildi. Oňa biziň ýurdumyzdan ýokary okuw mekdepleriň, has hakyky Magtumuladan aky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýyş Institutynyň, Türkmen Döwlet Maliýe Institutynyň muallimleri wekilçilik edýärler. Şeýle Türkmen Döwlet Maliýe Instituty bilen Döwlet Mehmet Adadadyň aky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň arasynda göni video aratnaşyk arkaly hormatly prezidentimiň karary bilen tasdiklanan Türkmenistana daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasynyň gelip çykýan güýdepeleri ýerine ýetirmek meýnamy esasynda teleköprü arkaly maslahat geçirildi. Hormatly alymlar, indi bolsa ýurdumyň Ulaýatany we paýtagtyň Aşgabatda 7-nji oktýabrda saat 20-den 8-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan ulaýatynyň üskap ýamyrty howaryp Demirgazyk günnordan teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal oturup. Howa gejesine 8-13 gradus, gündüzine 19-24 gradus, kenar taraplarına 15-20 gradus maýly bolar.
Ahal ulayetinde adı kemburtu hova olup demirağdık günün oradan tedesi kontu 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 4-9 gradus günlüğüne 16-21 gradus maylı bulur. Mara ulayetinde adı kemburtu hova olup demirağdık günün oradan tedesi kontu 7-12 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 3-8 gradus günlüğüne 17-22 gradus maylı bulur. Liverpool ayetine adı kemburtu hova olup demirağdık günün oradan tedesi kontu 8-13 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 2-7 gradus günlüğüne 17-22 gradus maylı bulur. Daşoğlu ulayetinde adı kemburtu hova olup demirağdık günün oradan tedesi kontu 7-12 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 1-6 gradus günlüğüne 14-19 gradus maylı bulur. Paytahtın Aşgabatda adı kemburtu hova olup demirağdık günün oradan tedesi kontu 8-10 metre etiyen şemal utar. Hova gecetine 7-9 gradus günlüğüne 19-21 gradus maylı bulur. Yurdumuz boyunça oktyabr ayının 8-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda sakalmagy başlaýar. Edili vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüşikleriniň möçberiniň hadadan 15 gotorum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriman ileşer. Bu düzümleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunuň bilen watan habarlary paşamyzy jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watanma türkmenystan ähli wagtlarda ösüşler ösenýär. Ähli ösüşleriň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.